Eý musulman doganlar! Iki zat adamy gaty gynandyrýar. Efsus çek galýaň peýdasy ýok. Iki däne dinde olakan buýruklary bar. Millet tutanak adam ölen ölenden soňra gynanyp galýaň. Ah, umur saýy şol olakan buýrugyň etegine girip bilmän geçdi diýýär. Bir topar adamlar bar. Bir topar erkekler bar. Umur saýy jyn, umur saýy mesjide gelmeýärler. Umur saýy mesjidiň haýatyna aýak basmaýarlar. Bir jamaata namaza geleýinleri ýok. Gelýä haçan? Tabytyň üstünde jynaza bilen. Ölenden soňram kowmy-hyşy ony gerşine alyp getirýärler. Ah! Umur saýy jany sag, diri moga bir gezek gelmedi. Ölenden soňram tabyty bilen geldi. Ne peýda? We ikilenjisi bir aýal dogan ike, bir musulman zenana ike, umr saýy awratyny ýaşynyp bilmedi, örtüp bilmedi, umr saýy dogry bedenini kamilläni basyryp bilmedi, megeriňki kefen şony basyrdy. Ölüp jan çykandan soňra tamam bedenine bir ak eginbaşy bilen örtdi goýdular. Şondan öňünçäk he eginbaşa girmedi. Adamy gynandyrýan iki mowzu şu.